Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 17 sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan we iň köp dinlenen habarlaryň başyny Türkiýede bekanun türkmen migrantlary saklanýar, deportasiýa edilýär diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Türkiýe türkmenstanlylar üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Jurist Türkiýe wizasyz syýahatyň ýatyrylmagy türkmenleriň ýaşaýyş urusatını kynlaşdyrar. Balkanyny ak kerwen dawarasy başagaýlyk döretdi. Eskerler pawta ýygýar. Russiýanyň Türkmenistana akilçisi ýurdun ýapyklygyny howpsuzlyk aladalary bilen düşünürýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz hem iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de bu hepde Türkmenistanyň ilaty garaşsyzlyk güni üçin mask edýär diýen gepleşigimiz köp dinlenen bolsa, türkmen görnüşleri 36-njy hepde diýen atlan çap edilen foto sergimiz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlaryny okap, gepleşiklerini dinläp, sizi hem öz pikir garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Ýöne pikirleriňizi ýadaňyzda paýyş sözleri ulansaňyz, olaryň çap edilip bilinmejekdigini ýatladýarys. Hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Azatlygyň 14-nji sentýabrda habar berýäli türkmenstanlylar wizasyz baryp bilýän ýeketäk ýurtlaryndan Türkiýe ýeňilleşdirilen ýagdaýda baryp bilmek mümkinçiliklerinden hem mahrum boldy. Bu täzelik ýurdun ilatynyň iş, gazanç, maşgaly üçin alyk tapmak kynçylyklarynyň dowam edýän wagtyny, daşardan gelýän serişde göleran aýlayan maşgalylaryň şeýle-de ýol açylsa Türkiýeге gidip ýagdaýymy gowlaşdyrar diýip garaşýan adamlaryň aradalarynyň has güýçlenmegine getirtip Azatlygyň yerli habarçylary habar berýär. Şol wagtda türkmen telewizionyasy ýurdun ykdysadyýetindäki agyr kynçylyklary agdaman gülalagulluk kartinasyny çekmegi dowam etdirýär. O hozalyk üçin satyn alynan täze tehnikler görkezýär. O hozaluk maşinlarynyň we olaryň ätiýaçlyk şaýlarynyň ýetmezçiligi baradaky maglumatlardan öň Türkiýe bilen aradaky wizasyz gatnaşygyň Aşgabatyň talap esasyna ýatyrylyş baradaky maglumatymyzy dinläň. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň 13-nji sentýabrda gol çeken degişli karary Türkiýe Respublikasynyň resmi gazete döwlet portalyna çap edildi. Erdoğan Türkiýanyň daşary ýurtlar we halkary goruw hakyna kanunyň 18-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türkiýe wizasyz syýahat etmeklerine ruhsat berýän düzgüni ýatyrdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna wizasyz syýahat düzgüni Türkiýanyň Ministrler Kabinetiniň 2007-nji ýylyň 19-njy iýulyna kabul eden karary bilen ýola goýulypdy. Türkiýede 2013-nji ýylda kabul edilen daşary ýurtlar we halkary goruw hakyna kanunyň 18-nji maddasy prezidenti daşary ýurt döwletleriniň raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünlerini ýatyrmagy ýetýär berýär. Biradodal 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi köpçülikligiň habar beriş terişçileri üçin beýanat çap edip türkmen tarapynyň Türkiýe Respublikasynyň döwletinden türkmen raýatlaryna dürli görnüşli wiza düzgünleriniň girizilmegini soranyny ma'lum etdi. Ministrlik türkmen tarapynyň haýyşyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen esaslandyrdy. Ýönetimçiler türkmen tarapynyň Türkiýe döwletinden eden haýyşyny öz raýatlarynyň halkary hereketini mundan öwelek çäklendirmek finansiýy bilen düşündirýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Gateway International firmasynyň türkmen raýatlary üçin Türkiýe döwletine wiza almak hyzmatyny hödürläp başlanyny habar berýär. Firmanyň resmi web sahypasyna görä araç firma meselem Türkiýe syýahatçylyk wizasyny almak üçin türkmen raýatlarynyň 15 töwere resmi nama talap edýär. Galbertede Türkmenistanyň milli daşaýjysy Türkmenistan Howa ýolları kompaniýasy heniz Türkiýe ugruw boýunça kadar uçur gatnawlaryny dikeltmedi. Ýöne Türk Howa ýolları we Türkmenistan Howa ýolları kompaniýalarynyň her haýsy sentýabryň dowamyny iki ýurdun arasyna 9 töwere charter gatnawlaryny amala asyrýanlyklaryny oglan etdiler. Bu aralykda Türk häkimetleri Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmenistanlary saklap deport edip başlady. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkiýeden deport edilen 100den gowrak türkmenistanlynyň 7-nji sentýabrda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçury bilen Türkmenabada getirilenini habar berdi. Munyň ýa
Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşme 11-nji sentýabrda Stamboldan Türkmenistana ýene 50 raýatyň deport edilendigini habar berdi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä 220 000-den gowrak Türkmenistany kanuny ruhsat bilen Türkiýede ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanyna bir kanuny ýaşaýan türkmenistanlaryň resmi sanlardan ençemesi ýokurdygyny çaklaýar. Türkmenistana soňky ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary we giň ýaýran işçilik ýyllar çömüň Türkmenistanyny eklenç gözlegine daşary ýurt döwletlerine hususan türkmen raýatlarynyň şu wagda çyn 30 gün möhlet bilen viza talap etmedik Türkiýe döwletine çykmagy bitirdi. Türkmen hökümetiniň Türkiýe döwletinden öz raýatlaryna viza girmegi haýyş etmegi we munyň netijesinde Türkiýanyň Türkmenistanlary vizasyz syýahat düzgününden mahrum etmegi finçlerde we türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna sorag döredýär. Türkmenistanly finç Serdar Aytakow iki ýurdun arasyna viza rejiminiň girdilmeginiň bir näçe maksady gulluk edýändigini aýdýar. Häkimetler viza rejimini girmek bilen zähmet migrasiýasyny azaltmagy we Türkiýede ýa mesken tutanlar bilen arany kesmegi maksat edinýärler. Hiç kimiň ýzyna gaýdyp gelmek ähtimallygy ýok we häkimetleriň olara mätäçligi hem ýok. Resmiler bu kategoriýadaky adamlary ygtybarly däl raýatlar hasaplaýarlar diýip Aytakow sentýabryň 1-nji hepdesinde Azatlyk radiosyna tesbir berdi. Beýle hökümetler öz raýatlary üçin viza rejiminiň ýatyrylmagyny haýyş edip ýüzlense biziň döwletimiz gaýtam tersine edýär. Olar öz halkynyň gününi hassa kynlaşdyrmak üçin Türkiýeden Türkmenistanlar üçin vizasyz rejimi ýatyryp viza düzgünlüğünü girizmegi soraýarlar diýip bir sosial media ulanjy aýdýar. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminiň ýartyňyz. Inniki hökümetimiz owalarda önümi öndürýän adamlar üçin zerur bolan oğuzlyk maşinlarynyň dowamly ýetmezçiligi barady. Türkmenistan hakykatda ýylla täze we döwrewap, gymmat bahaly tehnikalaryň satyn alýanlygyny habar berýär. Öňkü prezidentler hemişe daýhanlar üçin ähli şertiň döredilenligini aýdardylar we o huzurlyk ýolbaşçylaryny netijesizlikde aýplap ýygy-ýygydan täzelerdiler. Emma daýhanlar, hünärmenler hemişe suw, tehnika, dökün ýetmezçiliginden, önümleriň döwlet tarapyndan satyn alyş narhlarynyň pes bolmagyndan şikayet edýärler. Daýhanlaryň arz şikaýetleriniň diňlenilmezligi ýurtda önümi öndürýänleriň azalmagyna we ýiti azyk gatçylygyna alyp geldi diýip synçylar aýdýar. Ýöne azykdan öň tehnika ýetmezçiligi barada bolşan soňky maglumaty bilelikde diňläli. Liwap vilayetiniň etraplarynda oğuzlyk tehnikasy ýetmezçilik edýär könelşen ulaglaryň bejerilmegi üçin mümkinçilik ýok wagtynda sandan çykýan tehnika işe yaramaýar. Wagty ýygymyna gawat gelen bu ulag ýetmezçiliginde traktorlar guruluşyk ýüklerini daşamak üçin transport hökmünde hem ulanylýar. Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenistana demir ýol arkaly gelýän guruluşyk üçin agyr ferişdeler Türkmenabadyň wagzalyndan başga ýerlere ýük daşaýan tehnika şol sanda oğuzlyk ulaglary bilen daşalýar. Hotosan 6-njy we 8-nji awgust aralygynda Türkmenabada Özbegistanyň otly bilen baran platformalar Mary vilayatyna traktorlara ýüklenip alınıp gidilipdir. Bu wagtda oğuzlyk tehnikasy ekin meýdanlarynda ýetmezçilik edýär. Halas Garabekowul, Çärjüw, Däne we Boýnodyn etraplarynyň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyzyň sözlerine görä, şol ýerlerde traktorlaryň ýetmezçiligi ýiti duýulýar. Halaşda we Garabekowulda ulaglar san taýdan az, Çärjewde tehnika könelşip sanan çykýar. Dänewiň we Boýnodynyň tehnik üçin garajlaryna traktorlar sökülip ýatyr. Ekin meýdanyna traktor bozulsa, onuň awat çaýlary başgasyna oturdylýar. Dip habarçymyz aýdýar. Yerli kärendeçileriň sözlerine görä daýhan birleşikleriniň edaralary tarapyndan kärendeçilere şu wagtynda traktorlar üçin tekerler berilýär. Emma olar oturtmak we ýelledip sazlamak üçin paxta meýdanlaryndaky garajlaryň özlerinde mümkinçilik ýok. Netijede sürüjüler ençeme kilometr uzaklykdaky hususy ulaglara hyzmat edýän kärhanalara baryp tekerlerini öz hasabyna oturtmaly we ýygyna dolanmaly bolýarlar. Habarçy traktorlar üçin başga gurallary sürüjüleriň öz hasabyna satyn almagy mejbur bolýanlygyny aýdýar. Traktoryň şaýlary bazarlarda açyk satylýar, emma söwdegerler traktor şaýlaryny gymmada satýarlar. Traktor sürüjüleri bolsa gerekli şaýlaryny satyn aljak bolup ulaglar üçin niýetlerin salyarkasyny satmaly bolýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä oğuzlyk tehnikasy üçin zerur ähtiýaçlyk şaýlaryna garanda ýanygyç wagtal berilýär. Türkmen hökümeti oğuzlyk puwdagynyň ýygyderlösýänligi barada ýyllar boýy hasabat berip gelýärkä döwlet habar beriş serişdeleri daýhanlaryň önümçiligi üçin ekli zerurluklar şol sanda tehnika bilen dolu üçin edilýänligini habar berýär. Kärendeçiler bolsa tehnikanyň tohumyň suwuň ýetmezçiliginden kösenýänligini hatyryň azlygy sebäpli hökümeti bergili galýanlygyny aýdýarlar. Soňky ýyllarda kärende ýerlerini taşlap daýhançylykdan el çekýän hojuluklar hem köpeldi. Hormatly dinleýijiler, inniki hökümetimiz ençe meýil
bäri saklanyp galýan we wagtal ýitileşýän azyk gytçylygy barasynda daşary ýurtlara eksport edilýän azyk önümleriniň mukdarynyň köpelýändigini aýdýan häkimetler azatlygyň ýyllar boýy çözülmeýän azyk meselesi baradaky soraglaryna jogap bermekden boyun gaçyrýarlar. Şol wagtda döwlet eýçiligindäki metod azyk howpsuzlygynyň bir ýan we ýokary derejede üpçün edilenligini tekrarlamagyny dowam etdirýär. Emma yerlerden gelýän habarlar başga ýagdaý görkezýär. Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäherinde unyň, ýumurtanyň, paýta ýagynyň, dürlü mal etleriniň we towuk etiniň gytçylygy emele geldi. Adatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy bu önümleriň gytçylygyny diňe döwlet dükanlarynda däl, eýse şäheriň ähli badardyr söwda nokatlarynda görse bolýandygyny aýdýar. Onuň maglumatyna görä yerli ýaşaýjylar hepdäniň başyndan bäri dowam edýän bu gytçylygy ýurdun garaşsyzlyk taryhynda görülip eşidilmedik gahatçylyk häsiýetlendirýärler. Bazarlarda we et dükanlarynyň öňünde ulan owatlar emele geldi. Her ele diňe ýarym kilo et satylýar. Et ýerden sagy tekizde satylyp gutarýar we şondan soň tapdyrmaýar. Ýumurtka umuman ýok. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli ýaşaýjy 14 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bu gytçylyk şäheriň bazarlarynda gazak unynyň bahasynyň tas 2 hisse ýokarlanmagyna hem getirdi. Häzirki wagtda gazak unynyň bir haltasy ýagny 50 kilogramy 1500 manada gymmatlady. Mundan öň onuň bahasy 700-800 manat aralygynda üýtgeýärdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä söwda resmileri nowatda duran adamlary köşeşdirmek üçin hepdäniň ahyrına çenli azyk önümleriniň ählisiniň gytçylygynyň aradan aýryljakdygyny wada berýärler. Çörek we ýağ gytçylygynyň tiýdi wagtda çödört, ýumurtga we et önümleri hep ahyrına ýa-da birinji güne gelip ýetişer. Haşgabatdan gelýän towuk etiniň gümrük barlygy we karantin sebäpli sanitariýa barlyk işleriniň möhleti 4-nji gün tamamlanar we şondan soňra paýlanar. Dip habarçy şäheriň bir söwda resmiýetiniň aýdan sözlerini titirledi. Onuň sözlerine görä söwda resmiýetleri duýdansyz dören gytçylygyň sebäplerini açaçan düşündirmeýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar munyň sebäplerini sentýabr aýynyň başynda şäheriň awada syýahatçylyk zolawynda dynjalyş mövsüminiň tamamlanmagy bilen ilteşdirýärler. Syýahatçylaryň sebäpden gidip başlamagy bilen şähere üns adaldy we azyk doly ketildi. Balkan vilayeti owukyjylyk sebäti bolmanlygy sebäpli azyk meselesinde beýleki vilayetlere garaşly bolmagynda galýar. Dip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurdun döwlet dükanlarynda bu önümleriň gytçylygy eýen bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Hususan da soňky aýlarda häkimetler ilatyň un we ýağ paýlaryny öz wagtynda paýlap bilmeýärler. Döwlet dükanlarynda çörek gytçylygy hem dowam edýär. Habarçymyz bu önümleriň gytçylygynyň bazarlarda we hususy eýçilikdäki söwda nokatlarynda hem döremeginiň ykdysady kynçylyklar we işsizlik zerarly ozol hem gurpdan düşen köp maşgala goşmaça zarba urýandygyny aýdýar. Şäher raýatları 27 sentýabrda bellenenjek garaşsyzlyk gününiň öňü ýüreşini azyk haritlarynyň bolçulugynyň we ardançylygynyň bolmagyna garaşýardy. Ýöne bu umidler puja çykdy. Dip başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da möhüm çäreleriň öňü sirasynda adatça bazarlarda emeli azyk bolçulugyny we ardançylygyny döredýärler. Ýöne bu emeli azyk bolçulugy we ardançylygy bir näçe gün dowam edýär we bayramçylygyň ideýany aradan aýrylýar. Hepdäniň zemininiň ýartyny Gepleşiklerimizi Türkmenistanyň owa huzurgyny dören agyr ýagdaý, yer suw meselesi we gazanç etmek mümkinçiliginiň ýyl-ýyldan petelmegi netijesinde daşary ýurtlara giden zähmet migrantlarynyň Türkiýeden ýüzläp deportasiýa edilmegi esasynda ýitileşýän iş talaby barada söhbet bilen dowam etdirýär. Olal habar berilýäli Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 9 sentýabrda suw huzurlygy baradaky döwlet komitetiniň başlygyny täzelemek kararyna gelendigini aýtdy. Komitetiň öňkü başlygy Güýdügelli Baýjanow başga işe geçýänligi sebäpli wezipesinden boşadyldy we onuň ýerine Durdy Genjiýew başlyk edilip bellenildi. Baýjanow bu wezipe 2020-nji ýylyň fevralynda bellenipdi. Bundan başga Baýjanowyň iki ornwasary Joşmurat Tedekow we Döwletmurat Mehmedow hem özlerine ananylan wezipe borçlaryny ýerine ýetirip bilmänlikleri üçin diýilip eýleýän wezipelerinden boşadyldy.
Döwlet başçylygyny täze bellinen ýolbaşça goşmasy suw gorlaryny döretmek, howdanlaryň göwrümini giňeltmek we suw sorjularyň, ýagny nasowatlaryň talabaly aýk işledilmegini gazanmak tawsyrlyklaryny berdi. Ýöne anyk hiç bir zat aýtmady we bu puwdaga goýberilýek döwlet serişdelerini şeýle mümkinçiligiň aslyna bardygyny hem agdamady. Kynçylar ýurdun owa infrastrukturasynyň, uly suw desgalarynyň, ara ýaplarynyň we owa etrap ýollarynyň, köpürleriň köp ýyllar bäri ýygdygsyz galanlygyny, olary döwlet serişdeleriniň goýberilmeýänligini, owadan diňe döwlet tawsyrgy esasyny önüm tawsyrmagyň talap edilýänligini aýdýarlar. Türkmenistanyň öňkü iki prezidenti ýerleriň sorladylanlygyny, o huzurluğuna netijeliğin kazanılmayanlığını ençe megedek bölükleyin boyun alan olsa Serdar Berdimuhammedow häkimet başına gelen wagtyna suw meselesindäki düýpli kemçilikleri tassan dogly tasdik etdi we ýolbaşçylar täzelänne ýerleriň meliorativ ýagdaýyny goglandyrmak, şor suw akawalaryny ýagny zeýkeşleri wagtyna we talaba laýyk arasalamak, suwuruş akawalaryny suw ölçeýiji enzamlary ornaşdyrmak, ekrançylyk meýdanlaryna suw tyşytlaýjy gurarlary gurnamak teklipleriniň taýýarlanmagyny sorady. Bundan başga Berdimuhammedow suw puwdagynyň edara kärhanalarynyň maddi enzamlaryň binýadyny, mali ykdysady ýagdaýyny, önümçülük we hojalyk işlerini ilgiderli gözegçilikde saklamagyň zerurdygyna üns çekdi. Ýöne ýene-de döwlet serişdelerini goýbermek bilen agyrlykda anyk bir zat aýtmady. Azatlygyň habarçylarynyň we radio bilen söhbetdeş bolan ýerli hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistany suw desgalary, ýaplar we suwy tygyşytlanmak zerurlygy 30 ýyldan gowrak wagt bäri gözden salyndy we häkimetleriň her ýyl ýokary hasyl alynýanlygy barada berýän tasdiklap bolmaýan habarlaryna garamazdan owa adamlary ýyl-ýyldan garyp düşdi. Bu ýagdaý Türkiýede her gün iş sagatyndan hem artyk agyr zähmet çekip maşgalasyny eklemäge mümkinçilik tapan türkmenistanlaryň köpüsiniň ýygyna deportasiýa edilmekden gaty gorkmagynyň esas sebäpleriniň biri bolup durýar. Biz şu we beýleki ýagdaýlar barada, hususan Türkmenistanyň işsizlik meseleleriniň çözülmegi bilen o huzurluğundaky ýagdaýyň arasyndaky baglanyşyk barada Türkiýede we Israilde Türkmen ilçisi bolup işlän raýat aktivisti Nurmuhammed Hanaf bilen söhbetdeş boldyk. Nurmuhammed aga size bir-birine bagly iki mesele boýunça ýurtdaky suw, çöken owa hozurlugy we şu ýagdaýyň netijesinde dören agyr zähmet migrasiýasy, şol wagtda da Türkiýeden deportasiýa edilýän adamlaryň iş bilen üpçün edilmek mümkinçiligi baradaky soraglary berjek bolýar. Siz odaly suw gurulşyk inженери ikinji tarapdan bolsa Türkiýede diplomat bolup uzak wagtlap işlediňiz. Gurruňy täze habardan başlaýyn. Türkmen prezidenti ýurtdaky suw problemasyny, suw desgalarynyň 30 ýyldan gowrak ýygdygsyz galanlygy barada azatlygyň söhbetdeşleriniň köp gaýtalaýan azy hakykatyny gyýtaklaýyn tasdiklap, suw hojalygy komitetiniň ýolbaşçylaryny täzeledi. Täze bellenen ýolbaşça aýrylanyp, şor suw akawalaryny wagtynda hemde talaba laýyk arasalamak, suwuruş akawalaryny suw ölçeýiji enzamlary ornaşdyrmak, ekrançylyk meýdanlaryny suw tyşytlaýjy gurarlary gurnamak boýunça teklip taýýarlamagy tawsyrdy. Bu çäre ýagny ýolbaşçylaryň täzelenmegi we olara tadahanyň anyklaşdyrman habar berişi ýaly bir näçe tawsyryk berilmegi ýurtdaky suw kynçylyklarynyň azalmagyna alyp gelermi? Sizde şeýle umyt barmy? Doğru ýaşan. Hakykatdan hem umumy ýagdaýy bilenok ýolbaşçylar şoň üçin ýöne boş talap diýilýän pikir ýalňyş pikir eken. Näme üçin ýetegin Serdar Berdimuhammedow berýän teklipleri täze bellenýän suw edarasynyň ýolbaşçylaryna hakykat etmeli işler. O bolaýmaly zat. Şo bolmasa suwum ýetmez, hasylam gowy almarsyň, ýerem şorlanor. Şoň üçin ol diňe aýdanyň bilen o işler bolmaýar. Sen näçe ýolbaşyny çalışsan çalışyber, ýöne diňe diýeniň bilen o işler düzelt bolmaz. Täze ýolbaşçylarym düzelt bilmez. Näme üçin diýsen, oňa gaty kän hem uly serişdeler gerek. Ol ýaplary arasalamak üçin tehnika gerek. Ýanky kollektorlary, zeýkeşleri arasalamak üçin. Onuň ýanky suwarmak üçin ulanmak
täze teknologiýalary, enjamlary satyn almak üçin oňa da ýanky ýene de serişde gerek. Bu zatlaryň hemmesini ýöne täzeden bir tapyp oýlanmak gerek gel. Bu hemme dünýäde ulanylýan, edilýän zatlar. Iň bolmandan ha goňşy Özbegistanyň görseňizem şo zatlar has ýokary derejede. Onun ýene bir mesele getirjek bolýan. Öňe şonu mesele getiripdi. Ha İsrail alyp görsek. Halky Türkmenistanyňkydan köp. Topragy känetse az. Şol halkyna mekliye hemme ýanky owahyjylyk önümler bilen hemde ekspert etýär. Ine şolar esasy ýanky ýeri hem suwy täşikli ulanmak teknologiýalary ulanyp ýetýän derejesi. Şoň üçin diýene dünýäde bu reali gerek bolsa öwrenmek üçin ýaman kän bir örnekler bar. Şolar bir ýöne iň bolmanyny öz spesialistlerine iyi verip, şolar nähil edip, nähil ulanýar, nähil işler edilýär. Şo zatları bir görüp özüne ulanyp bilýär ahyry. Ýöne onum diňe görenim bilen ýene de bolmaýar. Ýene de gaýtalap aýtýan. Muňa gaty uly serişdeler gerek. Şonu etmeseler hökümet tarapyndan hiç wagtam düzeltmiyorsun. Dogry, inni Nur Muhammed ağa siz olaram şo serişde goýberilmeligini aýdyp gelýärsiňiz. Şoň bilen bir wagtda da şo gerekmejek diýilýän desgalary ul serişdeleriň goýberilýändigini aýdýarsyňyz. Inni şu ýerde häzir şo daşary ýurtlara giden migrantlaryň hem ýerine gaýtarylmagy bilen siz başga bir mümkinçilik hem asarat edýän ýaly men pikirimçe eger suw desgalaryny abatlamak, täzeden gurmak üçin serişde goýberilse bi şo daşardan gelen adamlaryň iş bilen üpçün edilmegine de bir mümkinçilik boljak. Siziň pikiriňizçe suw meselesini çözmek üçin şuň gününe serişde goýbermekden başga anyk nämeler edilmeli? Näme üçin bu mesele açyk ara alınıp maslahatlaşylanok? Prezident bir tarapdan teklipler beriň diýär, ikinji tarapdan ýurtda bir topar suw inженери ýa suw hünärmeni bar. Şunu yer hünärmeni bar, beýlekler bar. Näme üçin şular bilen bilelikde açyk maslahat edilip, näme üçin bilýän adamlaryň pikiri dinlenenok bu meselede? Siziň pikiriňizçe ikinji tarapdan dünýäde de ullakan tejribeler bar. Şol tejribeler näme üçin alınanok? Bir ýerde şeýle üýtgeşikligiň bolmagy üçin eger prezident dogrudanam owahyjylygynyň meseleleri, suw meselelerini çözmek isleýän bolsa, işsizlik meselesini çözmek isleýän bolsa, näme üçin üýtgeşiklik bolanok ýa-da üýtgeşiklik bolmak üçin näme edilmeli? Ha, ýokşun. Hakykatdan hem aýtdy ahyrin. Dünýäde tejribeler bar öwrenmek üçin. Türkmenistanyny bilýänmi? Ýanky hakykatdan hem suw inženerleri bar, owahyjylyk agronomlar bar. Bulardan hiç 30 ýylyň içinde şolar bilen maslahatlaşyp, hani näme etmeli bir orta ýygnanyşyp bir maslahatlaşylan wagt boldymy? Ýekije bir gedek. Ýok bolanok, bolmadym. Näme üçin diýsen, Türkmenistanyny bar meselelerini diňe bir adam çözýär. Şol hemme zatdan öz başy çykýar. Olar ýaly adamlar bilen maslahatlaşmak islenogam, diňe görkezme bermek. Ol diňe görkezme bereniň bilen zat ütgümýär ahyrin. Hakykatdan spesialistler bilen bir diňläp olaňyr tekliplerini ulanylsa, nähil çäre görmedi. Bu zatlar bilen hakykatdan maslahatlaşyp edilýän bolsa, onu ütgeşiklik boljak ahyrin. Ýöne o Türkmenistanyna o ýok. Onuň ýanky bir başga döwletlere iýermek üçin. Şo bir döwlete spesialist gitmek üçin şoňa diňe ýanky ýene de prezidentiň görkezmesi gerek. Ol özüň men haplan döwlete gideýin, şo ýerde bir şolaň tejribesini ulanyp gitjek bolsaň sana ýol ýok ahyrin. Ýene diňe şonu ýene prezident etmeli. Ýöne gynansaňam şo diýerler, düzeltmeli ýerler, etmeli ýerler, özüm sebäbine bilýärler. Näme sebäpden haýer sana geçer ahyrin. Ýöne de şoňa garşy etmeli çäreler barada hiç bir kömek eden oklar. Inni Nur Muhammed ağa siziň hem aýdyşyňyz ýaly beýleki synçylaryň hem aýdyşy ýaly şu owahyjylygyny dören mesele, ýagny adamlaryň owada ýaşaýan adamlaryň ýurdun elbetde ilatynyň köp bölegi owada ýaşaýan, şoň bilen birlikde işi ukyply erkek adamlar hem aýallar hem owada ýaşaýan has köp şäherlere garanyp. Owahyjylygyny gadanç edip bolmalygyny netijesinde, ýagny şo maşgala ekleri ýaly gadanç edip bolmalygyny netijesinde köp adam daşary ýurtlara iş gözläp gitmek kararyna geldi soňky ýyllarda. Muň netijesinde men görüşüňiz ýaly Türkiýede beýleki ýurtlarda protestleri alyp geldi. Şu Türkmen hökümetiniň öz
halkyny iş bilen üpçün edip bilmeýändigini aýdýarlar adamlar. Şoň bilen birlikde de bir topar çäklendirme girýändigini, hatda ýollary ýapmaga çenli baryp ýetendigini aýdýarlar, öňe sürýärler, talap edýärler. Şonuň bilen baglanykda Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda uly mesele döredi. Türkmenistan Türkiýeden Türkmenistanlylar üçin wiza düzgünligi girizmegi talap etdi. Türkiýede bu talaby kabul etdi. Indi Türkiýeden ýüllerçe adam bir kanun ýagdaýa düşen, şol ýurtda bir kanun ýagdaýa düşen Türkmenistanlylar, migrantlar, rahmet migrantlary ýurda ýygyna getirilýär. Indi şol adamlary iş bilen üpçün etmek meselesi sur hökümetiň öňünde. Ikinji tarapdan o hozurlugyny öňkü ýagdaý dowam edýär. Şoň bilen birlikde telekeçiligiň hem döwlet monopoliýasy aslynda işleýänligi aýdylýar. Indi şu ýagdaýda şol adamlar nähili iş bilen üpçün edilip bilinär. Bir yerde nähili mümkinçilik görýäňiz. Bir ýagdaý şu adamlar iş bilen üpçün etmek meselesi Türkmenistanyň halkara derejesinde öz adamlaryň iş bilen üpçün edip bilmeýänliginiň belli bolmagy türkmen häkimetlerini oýlandyrmazmy? Ýöne hakykatdan bir topar adamlar öz ýurduny iş tapylmän maşalasyny eklemek üçin o misliginden näl başga ýurda gidip bir gul bolup işlemek. Ýok, ol hakykatdan öz ýurduny iş tapylenok. Şoň üçin başga döwlet, başga ýurtlara gidip şo ýerde gazanyp maşgalasyny ekleýärler. Näme üçin Türkiýe? Diňe bir döwlet ýanky wizasyz arkaýyn türkmen raýatlary gelip gidip bilýärdiler. Şo ýerde wiza almanlar men gelip işläp onuň şeýdip öz maşgalasyny ekleýärdiler. Inni o ýolum kesildi. Inni o adamlar näme etmeli? Aşygynyň ölmelimi? Çağlaryny näme eklemeli? Ýöne bir ýerde de bir çykalga bar. Näme üçin diýseniz Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça döwlet hökman öz raýatyna iş tap bermeli. Ha başga döwletlerde de bar ahyryň bolar ýaly. İşsizligim bar. Ýanky işsiz adamlara ýörete sosial kömek edilýär. O kömek ýanky tol adamlaryň iň iýje işçiligine arkaýyn bir aýlyk yeter ýaly, şoň üçin şolar ýaly sosial kömek edilýär. Onuň iş ýerini gözläp şolara teklip etýärler. Şolar ýaly iş yerleri bar diýip. Onuň şolar ýaly iş edilmese Türkmenistanyna ol adamlar hakykatdan hem diňe şo aslyga mejbur bolup galjaklar. Şonu da ol adamlar ni döwlet tarapyndan olar ýaly kömek ýok bolsa özleri talap etmeli. Ol hökman hemme o bilen ýa bir ýüzläp, müňläp köşe çykmak däl. Ýok, ol ýanky öz maşgalasy bilen baryp ýanky häkimlikden mene çağalama meklebilenmok, işem tapıbilenmok, näme etmeliligini aýdyň maňa, iş ýerini tap beriň maňa diýip talap etmeli. Konstitusiýa oň tarapyna, konstitusiýa esaslanyp şolar ýaly özleri talap etmeli. Näme üçin diýseniz, ol talap etmek ýanky proses däl ahyryň. Onuň üçin ony basmalym däl, käýemelem däl. Olar hakykatdan dinläp olara kömek etmeli. Şolar ýaly korkman, çekinmän öz haklaryny talap etmeli. Men aýtjak bolýanym. Inni Nur Muhammed ağa, eger adamlar dogrudan siziň aýdyşyňyz ýaly öz maskalasy bilen baryp, ikilikde, yekelikde baryp, öz ýagdaýlaryny aýdyp dursalar häkimetlere, Türkmenistan şo işsizleri maliýetadan, durmuş taýdan gollamak meselesinde öz etmeli işlerini edip bilermi kanun boýunça? Ine habarlardan görnüşi ýaly Türkmenistan Hytaýa ul mukdarda gaz satýar. Orsiýada satylýan gazyň hem mukdarynyň 10 milliard kubmetrden geçenligi aýdylýar. Şoň bilen birlikde Iranyň üstünden hem gaz satýar. Emma elbetde ol gazlardan, gaz sewdasyndan gelýän girdejiler ıglan edilmeýär. Türkmenistanyň mümkinçiligi barmy adamlara, işsiz adamlara durmuş kömegini bermäge mümkinçiligi barmy eger islese? Eger islese dolu mümkinçiligi bar ýoksa. Ol gaz satylyp olaň şondan gazanylýan ýanky servisler ol tygşytly ulunsa, onu diňe ol adamlara kömek däl, ol köp meseleleri çözmäne mümkinçilik duracak. Ýöne öňüm näçe de gaýdyp çykdyk, bir topar bol-bolsyz binalar gurulyp, olaň gelecekde hiç bir gaýtaryp berjek bir peýdasy ýok. Şolar ýaly bol-bolsyz gurulşyklary kesmek gerek. Şolary edilýän çykdyjylar halkyna çykdyj etmeli. Ne şonu kömege mor meselede çözülür. Hormatly dinleyijiler, bi Odalky ilçi, suw injineri, raýat aktivisti Nur Muhammed Hanagyň pikiri. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýadan telefon edin. Nur Muhammed Hanagy söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurulňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun.
hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşini ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.